Näme? Gepin gitgidi maşynyňda bir garra almendimi? Ha, hawa. Siz onu ýerde ýaşaýanyny bilýäňizmi? Dowen telgagynyň Demirgazyk tarapyna Washington köçedi. Oň jaýyny suratlandyryň. Uly köni, aýur adaty bir jaýda. Jekme jere gaýtsaňyzlar, bayramçylyk çyralary, kapyda çemen nur, geçerýanyň gutaryn ýerinde bedelen arça bar, ýereýlerini aýtdym, ol gardan aratsalanmadyk, ýeke täk geçelge bolmaly. Men barını arasaladım hanım kız. Men hemişe de şeyden yöne sekil salımdan yine töwre gardan olayım. Sen gar wagtyny aýyrmaly şeýle dämi? Howala yöne, hiçili yöne bolmaly. Maňa delil gerek däl. Biziň şertimiz şeýle. Sen morsony bozdun. Sen sözüň kör köpüge de geçmeýe. Bağışlan hanım kız, men düzeljek bolaryn. Men saňa gar arasaladyp azar berýärdiň goňşulary da gurrun berersiň. Hey şu çörek San Francisco'nun dünya belli çöreğini meňzeýäme? Ondan gow çörek taýýarlap bolmasa gerek. Haýsydyr bir samsyk men torbam çalşypdyr. Men çöregim bolsa San Francisco'da galypdyr. Bağışlawary hanım kız. Men on neme? Men nahara gijag alaýdym öýden bağışlaň. Şunu göz hakyň hasap edäýin. Maňa peýdasy serişdeler gerekdi. Sag bolun. Ayal maşgalan ýanyna gaşanmagyň gelşiksiz bolýandygyny ejeň saňa aýtmanmydy näme? Hoş gal Alex. Ey Hudaýjan, häsiýetiniň erbet bolaýşyny nisene? Jaýlaryň bary köni, daşda görege marçadan noly. Garyn hiç ýerde aýrylmandyr diýen ýaly. Jaýlar bary bir-birine meň. Bu taýda 14 san jaý bar. Oýuna baş maşyn şolaň birinde bolmaly. Olaň baryny dökmeli boljak. Jahan ýatylandan gelerse, garatay günnüt hem bilen öňünde işlemeli boljakda. Bu şäheriň çeti jenabany ger. Günnüt berde hiç kim bolmaýar. Yeah, I'm doing all right in school. Things that I broke no rules. I ain't never been in Dutch. I don't browse. Bravo garban Speedy. Alone. Anyway, I'm almost grown. Charlie, biz bu gurrun geçen ýyla medipdi gaýtalap edýär. Men dinç şulary işläp bilem o. Näme şeýle işläp Men bilýärdi? uşagam bar, adamym oňsuz. Mereli işläp bilýär. Merli oňor ýa, men oňorym. Onsoňa men näme üçin dinç şullarym işlemeligimi düşüneme. Gowşan diýme seni. Öýde işim başymdan aldy. Onsoňa men çağalan ýanyna bolmaly. Haýyş edýän. Men bu harydan geljeğiniň ýokdugyny aýdyp bilerim. Bolýa, onda bir de duşuşmak gerek. Awa. Klevlenine bolarym. Awa. Onu bir de şu taýdaky çaýga oturup gürleşmek gerek bar. Hawa, mertlerçe. Hoş da bolun. Alex'in kutuğu da ellemeller. Doğan mıng çekirtkecigi, tere tap bol.